gazançda kanagat. Dünýäde şu wagt kapitalist düşünje öz hökmüni ýöredýär. Öz içgepletmelerimizi özümizin kasap edýän durmuş felsepedir ýörelgelerimizi gözden geçirsek muňa aýdyň göz ýetireriz. Kapitalist düşünje ýokarky atlakdaky adamy hasam harsy dünýälige tekleýär. Gazan, köprak gazan, beýlekilerden näme kem ýeriň bar? Ol 2 gatly jaý salýan bolsa, sen 3 gatly jaý sal. Bir daşar ýurtlaryň her birinden öý alýan bolsa, senem şeýit. Her klasan, her ulagyň bolsun. Yer ýüzüne gerekli hasap etmeseňem, diňe beýleklerden ýyda galmazlyk üçin gezmelik ýeriň, ýurduň galmasyn we şoňa meňdeş ýörelgeler esasynda ýöredýär adamlary. Durmak diýilen zat ýok. Kanagat diýilen zadam ýok. Bu bolsa ruhy we psihiki näsaglyklara sebäp bolýar. Beden saglygy da zaýylanýar diýsek üte geçdigimiz bolmaz. Onsoňam beýdip ýaşamak ýagdaýy pes adamlar öjükdirdiň bolmazmy? Olarda ýokarky atlakdaky adamlara garşy gahar, öýkü, kine döredýär. Jemgyýeti de zaýylaýar bu felsepe. Bu sistemada her zadyň bahasy bar. Saglygyň bahasy bar, pikiriň, harydyň, bedeniň bahasy bar. Puluňy töle, kellände şänik döw diýilýän felsepe hem şu ýerden ýüze çykan bolmaly. Adamlara kömek etmek diýilen zadam bütünlei diýen ýaly ýok. Ýokarky atlakdakylar aşakdakylary pikir etmeýärler. Pikir edip bilmeýärler. Pikir edýän ýaly bolsalarym, ol pikiriniň aslynda öz bähwitleri bolýar köplenç. Meselem, şol pikirdäki adam eger bir mätäje kömek edýän bolsa, awray gazanmak üçin, özüne, il içinde jomart diýdirmek üçin, ýagny reklam üçin kömek edýän bolmagy gaty ähtimal. Mawtumula tamyzyň bir ajy doýurmak, haçdyr ýaranlar felsepesine nähil ters şeýle dälmi? Kapitalist düşünje orta gatlykdaky adamlary ýokarky gatlykdaky adamlar ýaly bolmaga çagyrýar. Aşaky gatlykdaky adamlar bolsa, aýdy ýylly, hatda ömründe ýekeje önem bolsa, ýokarky gatlykdakylar ýaly ýaşamagy arzu etdirýär. Ýagdaýy ýetmeýänem bolsa, aňry baş edip toý edýänler. Ömründe ýekeje önem bolsa diýänme gaty oňat bir mysal dälmeýsem. Sebäbi ençemi ýyllap şol toýuň bergilerini töläp gezýärler. Kä halatlarda bolsa maşgaly çagşap bilýär. Şol bergiler zerarly. Ýagdaýlara edip toý edilse bolmazmy? Bolmazdy. Sebäbi kapitalist düşünje, ýagny il näme diýer, illen pes yerim näme diýen pikir seni ýatyranok. Orta we aşaky atlaklar näçe dahmet sarp etse de ýokardakylaryň ýaşaýyş şertlerine ýetip bilenok. Zähmet bilen ýetip bolmaýan zadyna wagtyň geçmegi bilen olarda nähak ýollardan ýetme pikir dörýär. Ogurlyk we jenaýat senariýasy esasyna döredilen kino filmlaryň hemmesine diýen ýaly şu felsepe işleýär. Bu tötäňliň bolup bilermi? Kapitalist sistemi dörände önüm öndürmek esasly döredildi. Emma wagtyň geçmegi bilen kän zady başdan geçirdiler. 1929-njy ýylda dünýä ykdysady çöküşlik şolaryň biridi meselem. Ösen ýurtlaryň ellerine köp sanly haryt bardy. Emma satyp bilmändiler. Umuman krizis hem şol sebäpli çykypdy. Kapitalist sistemanyň bilermenleri bir zada göz ýetirdiler. Näçe önüme öndüreňdi, eger satyp bilmejek bolsaň, munyň ähmiýeti ýok. Şeýdibem, önüme öndürmek merkezli sistemany önümi aldyrmak merkezli edip ütgetdiler. Gara täze felsepede eýtmeli adamlary önüm alar ýaly etmeli. Allap satmak, önümün aýybyny gezläp satmak, ýygrak önüm alar ýaly
reklam etmek hiç hili problema däl bu felsefede. Meselem erkekler sakal peňasini näçe ýygulansa sakal şonça tyz ösýär. Meselem reklamalarda saçyny şampunlayanlar şampuny bol edip ulanýarlar. Eline guýuşuny we köpükleyişini ünserdingizmi? Meselem stomatologlaryň aýtmaklaryna görä, diş pastasyny diş çotkasynyň üstüne nohut ýaly edip guýmak yeterlik bolsa da, reklamalardaky diş pasta guýulşy ýadyňyza düşýärmi? Adamlary önümi, hasam ýygy we bolulanmagy tekleýärler. Bu adamlara peýdalymy? Ol nukdaý nazardan seredýän ýok bolsa gerek bu mesele. Mysallary näçe köperseň köpeldi bermeli. Daşary ýurt filmlerinde eline bol pul geçýän adamlardan näçesiniň mätäçlere kömek edýänini gördüňiz. Türkmençilikde kanagat etmek diýip bir hazyna bardy. Welin muny ýiterdik gynasagam. Eýýäm köpden bäri. Umuman edip hesip edip halal pul gazanalyň we köprak gazanalyň. Emma näme üçin gazanýanymyzy dogruja kesitläliň. Bu pikirde öğretmeler size şu zehirli felsefe döredönüňizde kömek eder diýip umyd edýän. Sag bolun.